türkmenleri! Dünýä türkmenleri! Hormatly radio diňleýjiler, mähriban doganlar! Gepleşigimiziň bu günki sanyny Azatlyk Radiosynyň redaksiýasyna gelip gowuşýan köp sanly islegleri nazarda tutup, Türkiýede aldawa düşürilýän türkmenistanly migrantlaryň ykballaryna gönükdirýäris. Gepleşigimiziň myhmanlary Türkiýedäki türkmenistanly migrantlardan Rozybaý Arslan we Arzuw dagylar. Gepleşigimiziň myhmanlary Azatlyk Radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigine hoş geldiňiz. Hoş bulduk. Salam Azatlyk Radio diňleýjileri. Hoş bulduk Döwlet. Ine soňky döwürlerde Türkiýäň mediasynda Türkmenistandan iş wadasy bilen aldawa salnyp Türkiýä getirilip Türkiýede-de bergä batyrylyp soňam tenini satmaga mejbur edilen Türkmenistanly zenanlar bilen baglanyşykly köp sanly habarlar maglumatlar çykdyda. Eýsem Türkmenistandan Türkiýä iş wadasy bilen getirilip aldawa düşürilýänler diňe zenanlarmy bulardan başga aldawa düşürilýänler ýokmy? Ilkinji söz nobatyny men Arslan saňa berýän. Bu temada seň tejribeleň, gören eşdenleň nähili Arslan? Döwlet aýallar dä bar, erkek adamam bärde bar, erkeklerem Türkmenistandan iş bar diýip getirip, taşlap bara, bergä batyryp, aňyrdan bara eline bardy ýoguny satyp, ýa birinden bergi edip alyp gaýdyp bara bärik getirip taşlap giden Şu ara başga sesde-de däl, öz türkmeniň edip gitýär ony. Iş bar diýip getirip bara. Aýal erkekden mejbur bärik gelensoň yzyna gitmäge bir taraplaýyn bilet alyp gelinse bärik yzyna gitmäge puly ýok. Nädip gitsin? Näme iş etmeli o adam? Aýalam bolsa erkegem bolsa. A erkek bolsa birisiniň nomerini tapýar, oň ýanyna gidip oň ýanynda ýaşaýar, iş tapyp şu şekilde işlemäge çalyşýar. A aýallar näme etsin? Aýal maşgala. Şu temada mysal berebiljek ýagdaýlaň gören eşdenleň barmy Arslan? Oho men öz tanýan bilýän adamym Türkmenistandan näçe sany aýaly bärik getirip taşlap gideni. Men özüm öýümde näçe sany aýaly näçe sany şu bäş welaýatyň bäşinden hem öýümde men saklanyp işe goýanym bar. Aňyrdan iş bar gülala güllük diýip getirýäler. Olar hiç hili pikir edenokka birden bul adam allaýmasyn zat edäýmesin zat diýip hiç pikir edenoklarmyka näme diýýäler. Türkmenistanda ýaşaýanlar ho gözi açyk de bärdäkler bar. Gaty sadamy? Ynanjaňmy? Sada, ynanjaň, sada boldugy üçin bärdäkler hemmesi bar. 5 manat üçin eşegini boýap goňşusyna satanlardan bärde bar. Bärde işläp ýörenler gözi açylan. Iş bar diýip ondan soňam bärik getiräý. Pylan ýerde iş bar ugratdym. Men öz obadaşym meni işe ugratdy bar. 6-7 ýyl mundan öň. Ergele iş bar diýip gitdik bir ýere Anadolu tarapynda. Bir hepde işledik, iki hepde işledik. Stambulyň Aziýa tarapynda, hä? Aziýa tarapynda. Mhm. Bir zat üçin pul gerek bolan pul sordum. Ol men saňa diýdi, bir aýlyk beribilemok diýdi. Näme üçin? Sen diýdi getirip giden 500 dollar satyp gitdi maňa. Bäh. Oho, 500 dollar öz obadaşym. Şu türkmen migrantlar biri-birini satýar, pula satýar, hä? Pula satyp gitdiler. 500 dollar satyp gitdi diýdi. Gijäň sagat ikisinde geldim bilen gaçyp gaýtdyk şo taýdan. Pasportyňy alýarlar, türk firmasynyň içinde işe girdi. Iş tapyp beren şirketler bilen bärdäki şirketler boldy. Plastik fabrikaya işe goýdy. Ol işlär ýaly de. Taýda ýatjaksyňyz diýdi. Bor çykdyk ýok edi. Işlär ýaly ýok işlejek ýa ýok. Bir aý işlemeli bärde diýip pasportymyzam şirketinde pasportymyzam berdikmi? Zor zar pasportam gerek däl. Pasportam seňki bolsun. Gerek däl pasport diýip çykyp gaýtdyk. Gepleýär Azatlyk Radiosy, Hormatly radio diňleýjiler, mähriban doganlar, siz Azatlyk Radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigini diňleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bu günki sanyny Türkmenistandan iş wadasy bilen aldawa salnyp, Türkiýä getirilip, çykgynsyz ýagdaýda goýulýan türkmenistanly migrantlara gönükdirýäs. Ýaňy Arslan diňledik. Arslan indi söz nobatyny Rozybaýa bereli. Rozybaý, şu aldawa düşürilýän türkmenler barasynda sen nähili ýagdaýlara şaýat bolduň? Aslynda bul aldygy düşýänleri we ýa bärik getirýänleri iki topara bölmemiz gerek. Pul äkelýänleriň we aldygy düşýänleriň bir topary. Olar hiç kim mejbur etmeden özleri bilip gelýärler. Asly şertede kaýyl bolup gelýär bäri. Beýleki bir toparda bihabar halda aňyrdan näme diýseňem wada berenleriň sözüne girip bärik gelýärler. Rozybaý sözüň bölýän bagyşla bolyn. Mejbur bolup gelýärler diýäňdä. Şolary şular ýalak ýagdaýa mejbur edýän sebäp ýa-da sebäpler näme seň pikiriňe görä? Mejbur bolup gelýänleriň asyl bir sebäbi alnyp barýan ýurtdaky syýasat bir adamyň öwgi syýasaty halky işsizlige getirdi bir, ýurtda parahorlugy ösdürdi iki, ýurtda ten satmagy ýurduň öz içinde ösdürdi üç, ýurtda bütin her jenaýata ýol açdy dört, halk. Halk-da we aýallar-da muňa boýun bolmaga mejbur. Diňe Türkiýede däl, ozal şu Türkmenistanda hem şul işler amala aşyrylyp birer. Istanbulyň Şirin Evler diýen kiçi etrapçasynda bir öýe gije ýarysy sagat dörtde polisiýanyň geçiren operasiýanyň netijesinde 12 sany türkmen zenany bir öýden ele geçirildi. Sekiz sanysy Istanbul polisinde beren düşündirişinde ol zenany bärik getirip satanyň Türkmenistan döwletimiziň Aşgabat şäheriniň prokuratura bölüminde tam süpüriji bolup işleýän zenanyň üsti bilen gelenler. Şolary Aşgabatdan bärik Türkmenistanyň gümrük we serhet nokadyndan çykarmak üçin adam başyna 200 dollardan alanam Türkmenistanyň migrasiýa gullugynyň işgäri. Olaryň şu taýda beren dilhatysynda düşündirişinde şolar hemmesiniň atlaryny ýeke, ýeke, ýeke ýazyp berdiler. Aňyrdan bary birisiniň eli bolmasa o şekilde hiç kim gaýdyp bilenok. Ondan soňam, Hökman ondan guramaçylyk soňam. bar diýýäň, şeýlemi Arslan? Içinde bar, içinde adam tanaýan bar, ýa bir ýokarda işleýän birisi bar. Ondan soňam men şuny belläp geçeýin, diňläň. Elbetde halal işleýänler-de bar, emma halal işleýänden haram işleýänler gaty erbet kän. Aýtmasak indi boljak däl döwlet. Arzuw ine Rozybaýy we Arslany diňlediň. Rozybaý iki topara bölüp bileris şol türkmenleri. Birinji topardakylar başyna nämäň geljegini bilmän hiç zatdan habarsyz gelýän türkmenistanly migrantlar. Ikinjisem ýörite şol işi etmäge bilik gelýän migrantlar. Bu tenini satýanlar diňe Türkiýede däl Türkmenistanda-da tenini satýarlar diýip aýtdy. Döwlet Aşgabatda ýaşaýadym Mirda. Şo tak meň ýanyma gelip bizi Türkiýä ekit şo taýda biz özümiz satjak bize şoň ýaly adam tapyp ber diýip ýaman maňa azar berdiler köp aýal zenan ýaşajyk gyzlar hemmesiniň aýdan zady bir nokatda jemlände meselem bir 70 aýal maşgala maňa şuny aýdan bolsa öň gidip gelen wagtlarymda hemmesiniň niýeti jaý alyp diýe Jip maşyn bilen geljek men Türkmenistana diýe. Ýöne şu Türkmenistana näçe aýal maşgala şu ugrunda gidip yzyna jip maşyn bilen gaýdyp geldi. Köpüsi gaýdybam gelmedi ýok bolup gitdiler. Şuny aýtjak bolýan şu Rozbaýyň diýşi ýalyk özi şuň ýaly işi eden adam şuň ýaly işi etdiren adamy gözleýär. Şu Türkmenistanda ýapyk bir ýerde ýaşap pikiri ösmedik aňy ýapyk Şoň ýaly ýagdaýda gelýärler-de. Operasiýadan täze çykan adam ýaly gelýärler. Şeýdip gelende, sen bir zat aýdyp otursaňam düşünmeýär şu gelen adam. Şoňa men seni häzir alyp baryp şu fabrika goýup gaýdan fabrikanyň başlygyndan 500 dollar men alýan welin sen işläp-işläp şuny üzersiň diýse-de, hä-hä hawa-hawa diýibem özem gidiberýär şu aňy ýok adam. Şoň ýaly men saňa aýdaýyn, sebäbi köp gelen boldy. Ýolda galyp, men şolary öýüme aldym. Meň ýanymda alty aý, dokuz aý ýaşanam boldy. Gitmen. Kowsam gitmen. Dokuz aýda öýden zor çykaranymam boldy, iş tapyp bersem işe-de gitmen. Şon ýaly adamlaram bar, bularam aýdalyň. Ýaman köp azar berdiler maňa. Şoň ýaly adamlaram bar. Arslanyň diýşi ýaly, satylanlaram boldy. Şuny pasportyny alyp bilmän, men polisiýada adamlara kömek ediň diýip ýalbaryp, şolary alyp baryp şu polisiýa bilen poliseýskiý maşyny Gaýrattepe emniýetiniň maşynyny şoň fabrikasynyň gapysyna daýap şeýtdirip kynçylyk bilen pasportyny alan wagtymyzam boldy. Iň başda çäräni özüňde gözlemeli. Özüň sen nädip geldiň? Sen näme üçin geldiň Türkiýä? Sen kim bilen geldiň? Şolary bir bilmelidä. Arzuw, indi şu mesele nähili çözülmeli? Şu adamlary şu Türkiýä gelip eklenjiň yzynda şeýle agyr kynçylykly ýagdaýlary başdan geçirmäge mejbur edýän sebäpler nähili ortadan aýrylmaly? Ýa-da şu Türkiýede kynçylyk çekmez ýaly, ýat ýurtda kyn ýagdaýda galmaz ýaly näme edilmeli? Şuň bilen jemlesek söhbetdeşligi. Arzuw? Täze gelen wagty, sen kyn ýagdaýa düşdüňmi diýse, ýaman kyn ýagdaýda men şu wagt diýýär. Sebäbi şu nirde bolanyny, ertir nädip ýaşajagyny, nädip öýüne gitjegini ýa-da gitmejegini, aýlyk aljagyny, almajagyny, pul jemläbilip bilmejegini bilmeýär şol adam. Şunuň kellesi zakryty, şunuň konserwa gutusy ýaly. Şonuň üçin şeýle bolmaly, Türkiýede, Awstraliýada, Afrikada, Orsýetde, Özbegistanda, nirde bolsa bolsun, muny birinji gitjek gapysy konsulstwo. Konsulstwo şulaň işini etmän üçin bolýar. Ikinjisi, gurama ýok. Gurama bolmaly. Türkiýede işleýän türkmenler guramasy bolmaly. Men şuny açjak bolup her ýere neme edip gördüm. Ýene hiç kim şuňa gelmeýär. Men wagtym ýok, şunym ýok, munym ýok. Şo gurama bolmaly. Türkmenistan gapylary açmaly. Hemme Türkmenistan raýady islän wagtynda Türkmenistana girip çykyp bilmeli. Munuň üçin Türkmenistan azar bermeli däl gidene gelene. Adamlaryň üstüne izdiwats etmeni kesse Türkmenistan şu wagt bir samolýot gidýän bolsa dörde çykýa günde. Şunçelli gidip gelme ýagdaýy bar şu Türkmenistanlaryň. Dünýä türkmenleri. Dünýä türkmenleri.